بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى بغشك ديرتمذ الشيخ أبو بصير الطرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله شرط لردين قطابي geçen kitap aklamada barın şartını allık olan her bir adam İslam'a girecek ve hükmani surette dille eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip ödünün İslam'a girenliğini eşkar etmeli, ikrar etmelidir. Bu ikinci şartı nama el kufru bit tağut. Her bir İslam'a giren adam ne etmeli? İslam'dan başka dinen batını, batıllık itikad etmeli. Allah'dan başka ibadet edilen Hudaylan barısı batıllık itikad etmeli. Allah'ın hükmünden başka hükümlerin hemmesi batıllık itikad etmeli. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den yukarı görülen adamların hemmesinden saplanmalı ve nama İslam dininden başka dinlere gidenleri kafir saymalı. Allah'dan başka mahlukatlara ibadet etyenleri kafir saymalı. Ve Peygamberimizden nama kafir adamlar, Peygamberimizden yukarıda görüyen adamlara nama kafir saymalı. Yankıdatlar nama bolmadık, yankıdatlar tapılmadık adam nama la ilahe illallah diyse de peydası yok. İnne yankı la ilahe illallah deyip İslam'a giren adamın la ilahe illallah'ın ona dünya ve ahirette peydası edecek olsa bu adam hükmani surette nama tağutlara kafir olmalı. İnne şuvavatına şeyh nama diye min şuruti sıhhati tevhid el kufru bit tağut. Yani her bir Müslümanın nama imanının, İslam'ının, tevhidinin nama kavul olmaklığı için, dürs olmaklığı için nama tağuda kafir olmalı. Şunun mu? Nam için tağuda kafir olmalı? İz la imana illa ba'del kufri bit tağut, zahiran ve batinan. Sebep deysen nama tağuda kafir olmadığın imani nama iman değil. Şunun mu? Şol adamın içine de iman girenak, daşına da yani yüreğine de iman girenak ve daşına etyen zatlarım iman sayılanak. Şunun mu? Sebep deysen sadakanı kafir emeriye. Şunun mu? İbadetin müşrik emetiye. Allah'ını yevreylerim söyle. Şunun mu? Yani onunla da olan yankı etyen zatlarına ibadet sayılana. Şunun mu? Tayyip. Ne için bir adamın imanı, İslam'ı, tevhidi dürüst olmaklığı için, kavul olmaklığı için tağuda kafir olmaklığı şart bolya dedik. Sebep deysen bir adamın imanı, kavul haçan bolya, haçanna tağuda kafir bolundan sonra. Yani şu tağuda kafir bolyan adam hükmani surette içi daşı bilen, yüreği bilen, dili bilen kafir olmalı. Dille kafire sevonmalı, içinde sevonmalı. Şunun bir adam dille yevreye sevonmalı, müşrike sevonmalı, tengli tana sevonmalı ama yüreğinde nema şuları kafir sayana. Şularım yigrenenak, söyle, sile ya hormatya bol adam kafir. Yok, şu dille sevdin mi? Dille şuları batıllıydın mı? Dille yigren çıkar koydun mu? Şu dille dileyen yigrencin nema sevüncün asli sen yüreğinden çıkan olmalı. Yüreğim Allah'dan başka bar ibadet edilen zatlar batıl, Allah'dan gayrı da ibadet etmeklik batıl, nedürstlük diymeli. Allah'ın hükmünden başka hemme hükümler küfür, batıl diymeli. Şu İslam dinine girmediği adamdan barsına da kafir diymeli. İslam'a girmem, İslam'ı bodayan zat, İslam'ı bodayan zat eden adam inem kafir saymalı. Ve ileyke delil ala sıhhati hada şart. İnne bidnama imanın dürüst olmaklığı için, kavul olmaklığı için talep edilen şart nama tağuda kafir olmaklığı dedik yani bu dilen sözün esası olmalı, delili olmalı. Bu sözün esası delilem nama Bakara surasının 256. ayeti. Allah Teala bu ayette şeyde diye. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ diye. Allah Teala şu ayette şeyde diye. Kim tağuda kafir olsa ana onun eden imanı kavul olur diye. Şunun mu? Tağuda kafir olmasından edilen iman kavuller çünkü imanın kavul olmaklığı için talep edilen şart ve olum nama tağuda kafir olmalı. Allah'tan başka ibadet edilen zattan bağırsından sen sahip olmalı. Şunun mu? فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ Kim tağutlara kafir ol, iman etse diye. Ana onun imanı kavul olur diye. Olum fakat istemseke bil urvatil vuthqa. Ana onun la ilahe illallah ıgtıvarı alınır diye. Şunun mu? Lenfisame leha. Şunun mu? Ondan o söz ayrılmaz diye. Bir adam hakiki tağuda kafir olup la ilahe illallah deydi mi? La ilahe illallah ona dünya ve ahirette peyda etseler diye. Şerti tağuda kafir olmalı ve şu sözü diyenden sonra şu sözü bozayan zatların hiçbirini etmeli değil.
والعروة الوثقى هنا كما نص على ذلك أهل العلم والتفسير إنش آية تفسير نعم عروة الوثقى دن غايم يبشق والفن نعمت ملعونن تاغود كافر والمولي شو عروة الوثقى تفسير علماء وتفسير شلن هم مثل مديدلر شو عروة الوثقى دن قدنا تتليان ذات شهادة أن لا إله إلا الله كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله دي مكلك يعني الله تعالى دش طاعدة شو آية شو لا إله إلا الله سذني نعم شو عروة الوثقى دي سبب تيثن عروة الوثقى دي قايم خلقه دي شنو عروة خلقه وثقى قايم يعني بر آدم نعم بر غابين قايم خلقه سنن نعم شكرنا يبشرنا شو خلقان أذلمان شو سقلا يشيالك نعم تاغودا كافر ولب نعم لا إله إلا الله إذا نعم إيماني شو على قايم مولر دي شنو قايم خلقان قايم مول شيالك نعم تاغودا كافر ولن إيماننا قايم لقولر دي شو إيماننا اغتبار verler دي أما tağuda kafir olmasından diyilen imanına neme güç yok. O hem güçsüz söz. O iman neme kavul değil. أي من أتى بالكفر بالطاغوت ثم أتبعه إيمانا بالله تعالى فهو الذي يكون قد استمسك بالعروة الوثقى لا إله إلا الله. نعم ديا كم ده كم طاغوت كافر ولب. Yani tağutlardan, kafirlerden, küfürlerden, batıl, yasama, toslama, dinlerden, hükümlerden, hemmedatlardan, saattan, pekten, son iman etse diye. Yani onun imani ıgtıvara alınır diye. Edil şoň alıp. Näme geçen kitapaklarda, näme dedik her bir ibadet üstadyň näme ustady değil. Usta her bir ibadete degişli ustad bar dedik. Her bir ibadetin rukunları bolmaly, şertleri bolmaly we her bir ibadetten bozayan zatlar bar dedik. Edil şoň alyp iman etmekligem ibadet iman etmekligem ibadet. Yani şu ibadetin näme kavul bolmaklygy üçin talap edilen şertler bar. Olam näme tağuda kafir bolmaklyk. Namaz ibadetin kavul bolmaklygy üçin täret kılmaklyk, näme öňünden täret almaklyk. Ve namazın tamam bolýança şo täretin näme bozulmasızlygy şert bolýarlar. İman eden adamım öňünden täret almaly. Ve şo täreti näme soňuna çelni durmaly. Şunuňmy? Sebäp diýsen näme? Täresizlik näme? Ulu täresizlik we kiçi täresizlik bar. Şunuňmy? Kiçi täresizlik näme? Gusul junup bolmak, täretin bozmak. Emma ulu täresizlik näme? Küfür. Şunuňmy? Sebäpden Allah Taala näme diýdi? Innemel müşrikûne necesun diýdi. Görýärmi? Yani müşrikler necafatdır diýdi, hapadır diýdi. Inne müşrik imana girjek bolsa täret almaly. Yani müşrikin iman etjek bolsa almaly täret näme? Yani ruhuny şirkden, küfürden paklemeli. Şunuňmy? Ana uly täret şo. Şoňşy ulamalar näme diýe? Nejafat iki görnüş diýe. Uly nejafat we kiçi nejafat. Uly nejafat yani küfür, şirk şu uly nejafat. Kiçi nejafat näme? Adamyň meýdany, damak, kan, şunuňmy maslyk şuňalyk zatlar. Inni müşrikin nejafaty näme? Uly nejafat. Onky ruhy nejafat. Şoň üçin näme her bir adam iman etjek bolsa hükmani suratda uly täret almaly. Ýöne bunyň näme uly täret lahilek bolýa, yani şirkinden, küfründen saplanmaklyk bolýa. Aýny inne bir adam täret almasızdan, namaz okusa, onun namazının kavul bolmaýyşy ýalyk edil bir kafiram näme şirkinden, küfründen saplanmasızdan iman etse, onun imani diýen la ilahe illallah näme peýdasy ýok, kavul däl. Amma men lem yekfur bit-tağuti ve in amana billahi ta'ala la yekunu qad istamsaka bil-urwatil wuthqa ve la mimmen waffuha haqqaha ve şurutaha diye. Emma kim diye tağuda kafir bolmasızdan iman etse Allah. Şunun tağuda kafir bolmasızdan Allah iman etse, özüne musulman ise la ilahe illallah diýse de o la ilahe illallah'dan yapışan adam sayılmaya ve hatta onun näme hakkı hukuklaryny, şertlerini näme doli näme beren adamam sayılmaya diye. Waffuha doli yerine getirmek. ولا ممن وفوها حقها وشروطها شنو لا اله الا الله نعم ديبم تاغود كافر والمث ايام لا اله الا الله دول حقوقوني شرطلرني نعم yerine yetiren adam bolmaya şunu قال ابن كثير رحمه الله في التفسير يعني ayetin tefsirini ibn Kethir rahimehullah näme diye ay yani فمن يكفر بالطاغوت da kim tağutlara kafir bolsa kim tağutları inkar etse ana onun eden imanı kabul ediler diyen ayetin tefsirinde İbn Kethir rahimehullah näme diye ey men khala'al andada vel awthana ve ma yed'u ileyhi şeytanu min ibadeti kulli ma yu'badu min dunillah
ووحد الله فعبده وحده وشهد أن لا إله إلا هو فقد استمسك بالعروة الوثقى، أي فقد ثبت في أمره واستقام على الطريقة المثلى والصراط المستقيم، فقد استمسك من الدين بأقوى سبب، وشبه بالعروة الوثقى التي لا تنفصم في نفسها، محكمة مبرمة قوية، وربطها قوي شديد. ابن كثير رحمه الله نعم tağuda kafir olmaklık diye na'ma butlardan, çöplerden Allah Teala dengdeş tutulan zatlardan, şeytanın na'ma Allah'dan başka ibadet etmeklige buyuryan zatlarının hemmesinden saqlanmaklık diye. Şunu kimde kim şu zatlardan, butlardan, çöplerden, Allah'dan başka da ibadet edilen zatların barsından saqlansa, şeytanın buyuryan zatlarının hemmesinden saqlan. Bir Allah ibadet edip la ilahe illallah şahitlığını verse ana onun na'ma urvatul vusqati kabul edilerdi. Yani onun imanı kabul edilerdi ya. Qala Mücahid rahimahullah bu tabi'ilerden İbn Abbas'ın okuçusu Mücahid ibn Cebr el-Mekki. Na'ma Kur'an'ın birinci ayetinden sonki ayetine çeni söz İbn Abbas'ı sorap, na'ma İbn Abbas'ı saklap ağzından tefsirini aldım diye. Şonç ulamalar na'ma diye İbn Abbas'tan na'ma Mücahid İbn Abbas'tan diyen tefsir eşittin mi? Gönü qarba vallahi. Mücahid ibn Cebr Mekki rahimahullah tabi'ilerden bilen ödem İbn Abbas'ın okuçusu bolan na'ma ayet İbn Abbas'ı sorap tefsirini aldım diye. Yani Urvatul Vusqan tefsirini Mücahid na'ma diye yani el-iman diye. İman diye. Şunu yani kimde kim tağuda kafir olup iman etse ondan kabul olur diye imanı. Ama tağuda kafir olmasından iman etsen imanın kabullen. Goya ne bir adam namaz okap son tarat alıyor. Kabul mü? Kabullal. Ama bir adamın namaz kabul olacak o da öngünden tarat alıp ondan namaz okumalı. İnne nama imanın hem taratı nama pakliği nama küfürden, şirkten, şeytanın nama ibadet etmekliğe buyuran zatlarının hemmetinden saplanmak. Ve kâle Sa'id ibn Cübeyr والضحاك سعيد بن جبير نامه تابعيlerden Haccac öldür ya bunu. Hasan el-Basri rahimehullah davran bilen adamlar. Sa'id ibn Cübeyr ve Zahhak. Bunlar name dip tefsir ettiler. Urvatul Vusqani la ilahe illallah dip tefsir ettiler. Yani enne yankı Cübeyr, Sa'id ibn Cübeyr son Zahhak bilen yankı Mücahid'in eden tefsirlerinin arasında kapma karşılık yok. Yani Mücahid la name Urvatul Vusqani iman dip tefsirledi. Ama Sa'id ibn Cübeyr ve Zahhak bular nama Urvatul Vusqan la ilahe illallah dip tefsirledi. Bular nama birini qatma qarşıda. Sen iman şu la ilahe illallah. La ilahe illallah demek iman etmeklik la ilahe illallah demeklik. Şunu. Ve qala Qurtubi rahimehullah fi tefsir. Ama Qurtubi öz tefsirine nama dip şertte tefsirledi yankı ayeti. Femen yekfur bit tağuti ve yu'min billahi. Yani kimde kim tağuda kafir olup iman etse diye. Kimde kim tağuda kafir bolondan son Allah iman etse diyen sözünde ne deyip düşünüyor? Cezmun bir şart. Yani imanın kabul olmaklığı için kesir şart koyup atıyor Allah Teala. Yani bu şart neme? Bu şart bolmasa neme bolona. Femen yekfur bit tağuti ve yu'min billah. Cezmun bir şart diye. Bunun şart ba diye. Yani ayet nami kâvel tefsirli ya da ayeti. Femen yekfur bit tağuti ve yu'min billah. Buna nami öyle vasna tefsirledi. Fakat istemseke bil urvatul vusqanam öyle vasna tefsirledi. Şimdi birinci bölümünde nami diye şart ba diye. O şartam nami nirtinde var. Kim femen yekfur bit tağuti. Kim tağuda kafir bolondan son iman etse diye. Görüyor musun? Eyyem tağuda kafir olandan son iman istediği yani kafire tağuda kafir bolman iman etsen neme eyyem imanın kabul. Şu şart etti diye eden imanın kabul olacak olsa şu imanın tağuda kafir bolunundan son bolmalı. Ve kavluhu Teala fakat istemseke bil urvatul vusqa cevabı şart. Bulam cevabı. Yani ilk şart etti. Tağuda kafir bolunundan son iman etsen neme imanın kabul. Ama tağuda kafir bolman iman etsen imanın kabul der. Ve kâle Teala Nahl suresinin 36. ayeti. Ve lekad ba'athna fi kulli ummetin rasûla en ya'budullaha ve ijtenibut tağut. Yani şu ayette şeyle geliyor. Yani biz Hükmani surette ilki tağuttan saplanmalıysa hatta peygamberlerin hemmesini çağırandı diye. Şu ayette Allah Teala ne diye biz bar ummetleri peygamberler uğrattık diye.
ol ummatlaryň hem ol peýgamberleriň hemmejesi ummatlaryny en yabudullah bir Allah ibadet edin wejteni bu tagut we tagutdan daş bolun tagutlardan saaplanın diýip näme da'wat etdiler. Emma tagutdan saaplanmasızdan iman edeninde imanın kabul bolýan bolsa ya tagutlara kafir bolmasızdan ibadet edende ibadatlan kabul bolýan bolsa onda peýgamberler diňe en yabudullah çağırardylar. Emma peýgamberler näme diňe en yabudullah bir Allah ibadet edin diýip näme durmadylar. Soňra näme gaşdylar? Wejteni bu tagut. Wa näme tagutlaryň barsynyň daşlaşyň diýdi. Etmäňe diýmedi, daşlaşyň diýdi. Eýem näme daşly golaýlaşmaklyk bolmaýan bolsa tagutlary, eýem olary ibadet etmeklik hasam bolan. Şoň Allah Taala başga bir ayatda näme diýär? "Wa la taqrabuz zina." Zina yaqinlaşmaň diýär. Zina yaqinlaşmaklyk, zina eterýän esbaplar tutmaklyk haram bolýan bolsa, onu zina etmeklik näme? Has beter haram. Bu ayet hem edil şoňalyk "Wa la ta'budu at-ta'ut" diýmedi. Şunu taguda ibadet etmäň diýmetdenim tağutları düýbünden yaqinlaşmaň dedi. Indi bir zada yaqinlaşmaklyk haram edilen bolsa onu ellemeklik has beter haram bolýar. Edil şoňalyk näme ýanky zina wagtynda gelen ayetde de "Wa la taqrabu az-zina" diýär. Zina wagtça düýbünden yaqinlaşmaň diýär. Indi zina eterýän esbaplar etmeklik haram bolýan bolsa onu zina hukmy näme diýilýärmi? Diýilmez. Gonu zina da näme diýär? Kafir. Zina da näme diýär? Haram diýär. Enne tağutlara yaqinlaşmaklyk bolmayan bolsa onu olary ibadet etmeklik düýbünden bolanok. Şoň üçin Allah Taala näme diýär? "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin" bar ummatlara peýgamber ugratdyk diýär. Şu bar ummatlara diýen sözünden näme diýip düşünýäs? Peýgamber ugradylmadyk ummat ýok. Düşündiňmi? Ve hemme peýgamberlere näme çağırdylar diýär? "Ubudullah." Bir Allah ibadet edin, wejteni bu tagut we tagutlaryň barsyndan daş bolun dedi. Şuna näme diýilýär? İcma' er-rasuli diýilýär. Bir agızdan peýgamberler tarapyndan çağırılan we gaýtarylan zat. Bir agızdan peýgamberler tarapyndan çağırılan zat näme? Tawhid, bir Allah'a ibadet etmeklik we bir agızdan peýgamberler tarapyndan gaýtarylan we haram edilen zat näme? Şirk. Taguda ibadet etmek, düşündiňmi? Hatta tağudun hükümlenmeklik hem tağuda ibadet etmeklik bolýar. Sebäpli isen näme? Allah'ın hükümlenmeklik hem ibadet. فهذه هي مهمة الأنبياء والرسل على مدار الزمن. Peygamberlerin wezipesi şu zatda jemlenýär diýär. Şunu peygamberlerin barsynyň wezipesi näme zatda jemlenýär eken? Iki zatda jemlenýär eken. Olam adamlaryň hemmesini näme? Bar zadyň gulçulugyndan çykaryp bir Allah'ın gulçulugyna salmaklykda. Peygamberlerin wezipesi şu. Şunun peygamberlerin wezipesi şu. Kur'an hadisin çağıryan zady şu. İslam dininden maksat şu. Peygamberlerin wezipesi näme? Ugradylan adamlaryny, peygamberler haýsy adamlara ugradylan bolsa, şolaryň hemme mahluklardan saklanyp bir Allah ibadet edilmekliklerini isleýär. Gysgaça şunu. Enne her bir adam näme özüni peýgambere mirasdar saýjak bolsa, her bir alim özüni näme peýgamberiň da'watyny ýönkejek bolsa, oňam alyp barýan näme da'wat siýasaty şu iki zatda bolmaly. Yerin ýüzünde bir Allah ibadet edilmeklik we yerin ýüzünde Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barsyny öz derejesine goýmaklyk. Düşündiňmi? Yani yerin ýüzünde Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň näme? Erbedenme, gowsanma. Şu peýgamberlere gow näme ibadet etýärler, ene peýgamberimiz gow adamlar. Olary öz ýerine goýmaly. Ya kafirler, tağutlara, şeytanlara, kafirlere ibadet etýärler. Olary adamlara ýigrendirmeli. Düşündiňmi? Peygamberlerin wezipesi şolaken şoň üçin onda biziň hem wezipemiz näme bolmaly? Şu zat bolmaly. Düşündiňmi? Biziň hem wezipemiz şu zat bolmaly. Adamlara düşündirmeli. La ilahe illallah manysy näme? Şu zatlar düşündirmeli. Tawhid näme? Şunu düşündirmeli. Näme şirk näme? Kufur näme? Şunu düşündirmeli. Emma gynan sagam şu zat näme? Ödüne selefe ýönköýänden köpüsi näme şu peygamberlerin wezipesiniň bir bölegini alyp barýarlar. Olam tawhid. Ente adamlara tawhid öwreneliň bar ýa şirkin nämediginden bilerler diýär. Düşündiňmi? Ya o bolana. Şunun ikisi bile yöremese bolana. İkisi hükmani surata bile alyp barmar. Tawhid öwre düşünýärler, şirkine nämeden öwretmeli. Tawhide iterşinýärler, şo wagtyň içinde şirkden hem adamlar gaýtarmaly. Tawhide näme? Adamlar gyzyklanýarşynýarlar, şo halatda näme? Şo wagtyň içinde näme? Şirkden, küfürden hem adamlar näme etmeli? Häzirlendirmeli, ägelendirmeli. Sebäp isen peygamberler näme enter tawhidi öwredeýin, soň barýaka öz-özlerini taşlap giderler. O ýok.
O bolmakly ahmally haçanna dawatçylar diňe näme hakka çağıryan görnüşinden bolanmaz. Emma dawatçylar näme iki görnüşli bolýar. Şunun hakka çağıryan dawatçylar we batyla çağıryan dawatçylar we. Hakka çağıryan dawatçylaryň başy kim? Peygamberler. Batyla çağıryan dawatçylaryň başy kim? Şeytan. We iki toparyň hem öz näme miras düşerleri we. Peygamberleriň miras düşerleri hak ulamalar. Şeytanyň miras düşerleri batıl ulamalar. Emma bu gattal bolmadyk bolanna onna diýiler. Adamlara tawhid öwredi bereli, baryaqa öýler, düşünürler, şirki taşlarlar. Şunuňmy? Şeytan bolmadyk bolanna batıl ulamalar, bidgata, şirke, küfrü çağıryan dawatçylar, ahunlar, pirler bolmadyk bolanna onna wagt geçmekligi bilen adamlaryň özleri näme hak näme batıl näme biler diýsek, mümkin näme makul gurrun. Emma sen hakka çağırıp oturkan gattalyndan biri näme her hakyňa batyl diýip durjak bolsa onna ol adamlar näme öz-özüniň hakka batyla düşünmeýärler. Tawhidi näçe aýtsaňam şirkden sapdan bilmeýärler. Sebäp diýsen gattallar sen şirki näme tawhidi gözelleşdirişiň ýalyk gattalynda şirki näme zinetlendirýänler bar. Sen Allah Taala'nın birligine çağırsyň ýalyk gattallar näme köp hudaýlyga çağırýanlar. Şoň üçin peýgamberler bu zatlar näme gaty gowy bilen adamlar. We Allah Taala da näme gaty bu zatlary gowy bilen Allah Taala. Şoň üçin näme bir wagtyň içinde peýgamberler iki dawat ýöretdi olam. Allah awadet et, bir Allah awadet etmeklige çağırşylar ýalyk. Şo wagtyň içinde bilelikde de köp hudaýlykdan gaýtardylar. Butlara, çöplere, çöllere näme çokunmaklykdan näme gaýtardylar. Biri-birinden öňe gitmeklik, ýa-da gaýtmaklyk hem bolanok. Ilki tawhide çağıran bir ýyl, soň näme tawhid taşlap ikinji ýyl şirke çağıran. Ya diňe şirkden gaýtaran, ýa-da şirkden gaýtarayn bir ýyl, soň ikinji ýyl tawhide çağıran. Bu bolanok. Şu ikisi bile ýöremeli. Şunuňmy? Şu ikisi bile ýöremeli. Bir wagtyň içinde tawhide çağırmaly we şo wagtyň içinde näme tawhidiň tersi näme şirk, küfür, köp hudaýlyk bu zatlara näme aýtmaly, ägelendirmeli. وفي الحديث فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله. Ayni yank ayet nahilek bolanmasa şu hadisem şoň näme manisin. Ayet näme dedi? Fema yekfur bit taguti ve yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Yani kimde kim näme tagutlara kafir bolandan soň Allah iman etse onun iman kabul bolar diýişýärlik. Bu hadisem näme diýe? Kim la ilaha illallah diýip we ondan başga ibadet edilýän zatlaryň barsyndan näme saatdan Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barsyna kafir bolsa, ana onuň maly gany näme haram bolar diýe. Onuň ýani maly gany goralar diýe. Ol adam eýe musulman, onuň malyna, janyna el gatmak bolmaýar diýe. Wa hisabuhu alallah. Allah üçin diýen bolsa sogawynalar Allah'dan, iyliň göz üçin malyny, janyny saklamakly üçin diýen bolsa Allah'dan näme azabyny alır, jezasyny alır diýe. Bu hadisem edilýänki ayet ýalyk. Ýöne bu hadisden hem ünsürmeli adamız näme käbir sopulon ya murji'eler näme şübhetini gaýtargy. Şunuňmy? Käbir murji'eler, käbir sufiler näme açyklanman aýdylan bir näme gysgaça aýdylan näme bir hadise daýanyp näme her bir kafiri cenneti etýärler. Ol gysgaça aýdylan hadisem näme men qala la ilaha illallah dakhalal cennet. La ilaha illallah diýen cenneti diýdi Peygamberimiz dogrymy? O hadis näme ulamalar ona mujmal diýdi. Şunuňmy? Täsen Rasulullah sözünde näme mujmal wa mutlaq wa şunuňmy amma mujmal mutlaq am diýdiňiz mujmal gysgaça aýdylan şunuň am umumy aýdylan görürüm mutlaq näme ýani hiç şert şurutlar agzalmadyk nemeler edil şoň alaq näme Peygamberimiň agzyndan mujmal söz çykdy Peygamberimiň agzyndan näme am sözler çykdy mutlaq sözler çykdy edil şoň alaq tersine näme mujmal sözüni näme tafsil eden yerler, ama mufassal diýilýär. Şunun Peygamberimiň agzyndan mujmal çykdy we mufassal çykdy. Mujmal gysga çaýdylan, mufassal tersi giňişleýin aýdylan. Edil şoňa Peygamberimiň agzyndan am söz çykdy, edil näme soň hasam geldi. Am näme umumy şeýle bir aýdylan. Umumy doňuz haram. Şunun. Has gelen näme ka halatlarda näme doňuza iýmeklige ursgat berýän ýer bar. Bu has, eýem aýratin bir belli ýer, aýratin bir ýerde näme mustar bolsaň, gyssyk halyna düşdüň. Näme doňuza iýmen ursgat berýär. Mutlaq näme şertsiz aýdylan söz. Käbir ýerde de näme muqayyat gelýär. Şo şertsiz aýdylan sözde şert goýup gelýär. Şonuň şu ulamalar näme diýär? Bu usul fiqh ulamalaryna degişli zatlar. Ulamalar näme diýär? Bir mujmal sözüň ýerdinden mufassal gelse mujmale amal etmek bolanok diýerler. Şunuňmy? Mujmal sözüň ýerinden mufassal gelse, şo mujmal sözüni mufassala gaýtarmasydan amal etmek bolanok diýerler. Yani mujmal söz, yani
Gysgaça aýdylan hadisin izinden bir hadisde Rasulullah mufassal giňişleýin açyklap gelse, şunuňmy? Yani gysgaça aýdylan sözüni Peýgamberimiň şu giňişleýin sözüne göre açyklamasyzdan amal etmeklik bolanok. Yani hadis gysgaça geldi. Men qala la ilaha illallah dakhalal cennet. La ilaha illallah diyen cennete girer diye. Bu gysgaça. İnni bu hadis, yani Kur'an hadisi mufassal giňişleýin aýdyp otýar. Yani kim la ilaha illallah diýibem, Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaň barsından saplansa diýdi. Görýärmi? Açyklady. Indi biz ýan hadisi, şu hadise göre açyklamasyzdan amal edip bilemiz. Yani bir adam la ilaha illallah diýär, soň şirk etýär. Bu cennete girýär diýip bilmeýär. La ilaha illallah diýip şirk eden adamın la ilaha illallah'ına ıgtibar berilmeýär. Niýeden Allah ıgtibar berilmeýänini? Şu hadisden Allah. Bu hadis näme diýdi? La ilaha illallah diýibem şirk etmeýän bolsa, şunuňmy? Küfür etmeýän bolsa, dini bolýan zatlar etmeýän bolsa, ana şol adam näme? Dine girer diýdi. Şunukmy? فقوله وكفر بما يعبد من دون الله هو كفر بالطاغوت. Rasulullah şu hadisde näme la ilaha illallah diýen adam tağutlara kafir bolsa, Allah'dan başka ibadet edilýän zatlara kafir bolsa, diýen sözü näme? Yani tağuda kafir bolsa diýdigi. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Hiç gaçan mufassal Peýgamberimiň mufassal giňişleýin aýdylan hadisleri baqa näme? Şuňa dolanmasyzdan mujmal hadisinden hökm çykarmak bolanok. Şunuňmy? Gysgaça aýdylan, açyklanman aýdylan hadisinden hökm çykarmak bolanok. Şoň şu ulamalar näme diýär? Mufassala gaýtmasyzdan mujmala amal etmek bolanok diýerler. Edil şoň alagan. Am hadisin izinden has gelen bolsa diye hasa gaýtmasyzdan amal etmek bolanok diýerler am hadisi. Edil şoň alyp bir mutlak hadisin izinden muqayyat gelse, mutlaga amal etmek bolanok diýerler. Şunuňmy? Inni fa in qila shahadatu la ilaha illallah yatadammanu shartaha al-awwal al-mutadammin lin-nafy la ilaha جانب الكفر بالطاغوت فعلى ما خص ثانية بالذكر كما ورد في الحديث الآني في الذكر diye. Ştaýda iki adam tarapyndan soraw ýüze çykmaklygy ahmally. Şunuň şeyh. We ikisiniň hem sorawna biz şeýle jogap berýäs. Şunuň. Bir adamyň tarapyndan soraw çykmaklygy ahmal onuň sorawna şübhe diýilýär. Ol murji'eler tarapyndan çykybilýär. We bir adamyň içinden soraw çykmak ahmal ol ilmsizlik tarapyndan. O sowalam näme? La ilaha illallah rukni birinci bölegi tağuda kafir bolmaklyk dämi? La ilaha illallah sözüniň içinde tağuda kafir bolmaklyk näme ba bolsa, onu bu sözü diýenden soň ýene tağuda kafir bolmasaň musulman bolanok diýmeklikde näme many bardy? Düşünmedimmi? Olam aslında la ilaha illallah sözüniň özü şu la ilaha soňam illallah. Şu la ilaha illallah sözü sen näme iterýär? Allah'dan başka hiç bir zada ibadet etme. Tağutlan barsında kafir bol. İllallah bir Allah'dan imanında näme? Bir Allah iman et. Ona iman etmeklikden dänme. Bir Allah ibadet et. Ona ibadet etmeklikden saklama diye. Şu la ilahe illallah içinde şu mani bol. Rasulullah näme üçin la ilahe illallah diyen adam tağuda kafir bolmasa onun la ilahe illallah kabul bolanok diye. İçinde bar da yeni aýratyn gaýtalat diye. Düşündüňmi? Bire bilmän soruya, birim şüphe atmaklyk üçin soruya. Şolara jogap berip näme diýär? Aqul şeýle diýär. Zalika li tawkid al-amri we bayan ahemmiyeti. Yani Rasulullah bunu diýmekliginde näçe peýdalar bar diýär. Birinji peýdasy näme? Beketmeklik üçin aýtdy diýär Peýgamberimiz. Düşündüňmi? Yani la ilaha illallah içinde baram bolsa, näme? Yene beketmeklik üçin täkitlep, ünnät näme? Ve şu sözü diýenden soň hökman tağutlardan sap bolmalysyň dedi. Ol gatma garşylykda şu wagt näme? Men näme diýen talipler silan diýär. Düşündiňmi? Soň ýene ilm alýanlar silan diýär. İkisem bir zat, ýöne talipler silan we ýene täden talipler başga wasf bilen aýtýan. Ilm alýanlar silan. Bundan maksat näme? Talipler başga adamlar, ilm alýanlar başga adamlar däl. Yani men beketmeklik üçin aýtýan. Şoň üçin näme Peýgamberimiň ýanky ýalak diýmekliginden we Allah Taala ýanky aýatda getirdi: "Fema yekfur bit-taguti we yu'min billah." Kim tagutlara kafir bolsa, bolandan soň Allah iman etse, ýa Allah iman etmekligiň içinde ýa näme taguda kafir bolmaklyk bar. Näme üçin gaýtalandy? La ilaha illallah içinde barda ýene bir gedek gaýtalandy. Näme maksat bar? Maksat beketmeklik üçin.
Düşündünmi? Şo manini beketmeklik üçin we tağuda kafir bolmaklygyň näme? Gaty esasy zatdygyna senin ünsüň çekmeklik üçin. Düşündünmi? Yani tağuda kafir bolmaklyk näme? Yani Allah iman eden ýalykda. Sebäp diýsen Allah iman etýänkämi, tağuda kafir bolýanken. Haýsysken, tağuda kafir bolanlarkenmi ýa-da Allah iman edenlerken? Allah iman edenlerken ýöne tağuda kafir bolany az. Düşündünmi? Allah iman etmeyen paşty ýok ýeriň ýüzünde. Kim Allah iman edenek? Ýeriň ýüzünde eňi nejiz kapyryň ýanyna barmam sen Allah iman etýän diýsen o iman etýän. Emma tağuda kafir bolany. Şoň üçin näme? Rusiyan ayetlerde, hadislerde iki kere qaytalanmaklygynyň maksat näme? Yani dine Allah iman etmeklik yeterlikdir öyle fikir etmedi ya. Allah iman etmeklik näme? Muhim esasy zat ýöne şu iman etmekliňem näme? Gaty bir uly näme? Şerte bagly bolup dur, olam tağuda kafir bolmaklyk. Kema qala Şeyh Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah. Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah näme diýär? Ve kufru bima yu'badu min dunillah, ha? Ve kafara bima yu'badu min dunillah. تأكيد للنفي ديها يعني حديث في غمم ذي من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله ديان سذنن نعم Allah'dan başka ibadet edilen zatlardan sahiplenmaklığı näme bekedici diye. Şunu o sözlem bekedici diye. La ilahe illallah içinde Allah ilahe illallah sözünün içinde näme Allah'dan başka ibadet edilen zatlardan sahiplenmaklık näme sahiplenmaklık ba ýöne ondan soňam ýene Allah'dan başga ibadet edilen zatlardan hem näme sahiplenmeli diýen sözleminne şo la ilahe illallah içindäki näme nefi manisyna näme tağutlardan sahiplenmaklyk manisyna näme bekedicilik näme manysy bar diýär. Fela yekunu ma'sumed demi vel mal illa bidalika. Yani bir adam bir musulmanyň jany maly näme goragly boljak galeken te ol tağuda kafir bolmasa diýär. Sebäbi näme tağuda kafir bolmaklyk näme gerek bolşýalyk edil şoňalyk näme tağudun kafirligine şübhelenmekligem senin imanyňa näme ziyan berýär. Şunuňmy? O tağuda kafir diýmesizlik sen imanyny kabul etmeýän bolsa onu tağuda hatda näme şübhelenmekligem bolmaýar. Felaw şekka أو تردد لم يعصم دمه وماله. إن بر مسلمان نعم Allah'dan başka ibadet edilen zatlan batıllygyna ya da Allah'dan gayri bir mahluka näme ibadet etmeklige, ibadet etmel değerligini şübhelense de ol adam musulman bolmaýar. Ýa-da ol adamynyň näme mali, jani näme gani goragly bolmaýar. Onda näme tağuda kafir olmak näme in esasy şertlerin biriken çünkü iman etmeyen näme az Allah'ın badygyny bilmeyen Allah ibadet etýän näme az däl bu adamlar kan ýöne näme müşrikler kan şunuňmy şoň üçin näme her bir musulmanyň imany kabul boljak bolsa şunun imany näme ilki bilen näme tağuda kafir bolanmaly. Tağuda kafir bolanyndan soň ondan senin imanın kabul bolýar. Emma tağuda kafir bolmasızdan sen la ilahe illallah diye namaz oku peýdasy ýok. Şoň üçin näme diýär? Wa'lam annal insana ma yasiru mu'minan illa bil kufri bit tağut. Soňam Şeyh Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah näme diýär? Billiye. Bir insan, bir adam mu'min bolmaz diýär, tağuda kafir bolýança diýär. Bir adam näme mu'min boljak galeken tağuda kafir bolmasa. Düşünme. Yani bizim ýanymyzda da mu'min sayılmaya, o Allah'ın ýanyna da mu'min sayılmaya. Düşünme. Sen mu'min musulman boljak bolsaň, onu hükman sen kafirleri kafir saymaly. Ve olar ýigrenmeli. Söýgü mahabbat sila hormat. Näme bolmallal olar. Olara yardım etmek bolmaýar. Ve Allah'dan gayri zatlara ibadet etmekligen bolanok diýmelsen. Batıl diýmeli. İnkar etmeli şu zady. Bu Allah'dan başka ibadet edilen zatlara da ibadet etmek bolanok diýmeli. Kimde kim Allah'dan başka zata ibadet etýän bolsa sen şonu kafir saýmaly hükman. Sen Allah'dan başka Allah'dan gayri zatlara ibadet etýänler hem tağut, kafir. Bularam sen kafir saýmaly, ýigrenmeli.
Şu zatlar bolmasa sen imanlı musulman bolanok. Onna sen imanlı musulman bolmayan bolsaň namazyň hem kabul bolanok. Şunu sen ýanky imandan aşakdaky ibadatlaryň hemmesi näme baglanyp durýar? Näme imana baglanýar. Namazyň hem sen imanly bolmaklygyň talap etýär. Rozaň hem kabul boljak bolsa sen imanly bolmaklygyň talap etýär. Emma bir adam taguda kafir bolmasyndan eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýsin, peýgamber söýýän diýsin, oňa janym gurban, malym gurban diýsin, namaza gosun, nämesi edibersin. Ýöne şirki batyl saýana. Allah we Resulüň kafir diýenlerini kafir saýana. Allah'ın hükmünün başka hükümleri batyl saýana. Bu adam näme? Musulmanlar. Ve delilu kavluhu Teala, delilimiz näme? Allah Teala'nın şu söýdi. Yani Kur'an ayetimiz "Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi faqad istemsaka bil-urwatil wuthqa." Kimde kim tağuda kafir bolandan soň iman etse, onun imanı kabul bolar diye. Emma tağuda kafir bolmasyndan Allah iman edenin imanı kabul der. Düşündükmi olandan? Ve kavnuhu gayru ma'sumul mali ve'd-dem lehu والدم لهو دليل صريح على عدم إيمان من لم يكفر بالطاغوت. وريهم إني في غمام صلى الله عليه وسلم حديث ديدا ين حديث من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله ديدا كم لا إله إلا الله ديبم الله دن مسق عبادت edilýän zatlar terkese taşlasa inkar etse ana şo sizin musulman doganyňyzdyr. Ana şonun gany maly jany gora gullur malyna ganyna jana degmek bolýan näler diýdi. Bu hadisi terslikden düşünsök näme? Biri iman edibem, tağuda kafir bolmasa we başga ibadet edilýän zatlardan saplanmasa, o dille la ilahe illallah diýse de, şunuňmy? Yani 24 sagatyň dowamyny diýersin. Onuň näme? Mali gany näme? Halal, gora gul däl. Onuň maly gany halal. Eýamul musulmandan ol näme? Kafir. وقد تقدم أن الإيمان والكفر ويننام bellak geçmeli adımız diye, olam geçmiş tapaklarda näme şeyle bir sözler aýtdyk diye, olam iman bilen kufur ve tevhid ve şirk, tevhid bilen şirk la yumkinu en yejtemi'ani fi qalbi imri'in wahidin. Bir adamın kalbine cemlenşip bilmeýär. Yani bir adam hem musulman hem kafir, bir adam hem müşrik hem näme muvahhid, yani hem bir Allah'a ibadet etýär we hem mahluga da ibadet etýär. Oňalyk bolup bilenä. Şunuňmy? Oňalyk bolup bilmeýän bolsa, ol näme etmeli bolýar? Haýsam bolsa bir bolmaly bolýar. Ya musulman bolmaly, ya kafir bolmaly. Ya Allah ibadet etýän bolmaly, ya da mahluga ibadet etýän bolmaly. Bir wagtyň içinde bir adam iki wasfy jemläp bilenä. Hem kafir hem müşrik. Hem bir Allah ibadet etýär, hem köp Hudaýa ibadet etýär. O bolany. Şunuňmy? O bolmaýan bolsa ondan näme etmeli? Allah iman eden adam hükmani suratda Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaryň hemmesinden sap bolmaly. Sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir hadisde näme şeýle diýär. La yejtemi'ul iman wal kufru fi qalbi imri'in diýär. Näme bir adamyň kalbyna iman bilen kufur jemlenşip bilmeýär. Bir adamyň kalbyna çyndan hakyky iman geldimi, onuň kufur göterilmeli. Bir adamyň kalbyna näme uly kufur geldimi, ya dilinne ulu kufur etdimi, ya beden agdalarına ulu kufur etdimi, hukmani suratda onun iman gidäýmeli. Şunuňmy? Fa in qila alama qaddima janibun nafy ala janibil isbat fi shahadat at-tauhid wa ghayriha min an-nusus allati tufassiru shahadat at-tauhid wa ma al-hikmatu min zalik. Inna nama bardan bir sana şeýle sowal berse diýene şeýle jogap berdi. Ilki sowalyny goýasan jogabyny aýtýar. Näme üçin köp hudaýlykdan saplanmaklyk bir Allah ibadet etmeklikten birinci talep edilýär diye. Şunuňmy? Näme üçin ilki bir Allah ibadet edip başla, soň saplan diýilen akdanym, ilki dol saplan, soň Allah ibadet etdiýilip, nefi bäbi, şunuňmy? Köp hudaýlykdan saplanmaklyk, tağuta kafir bolmaklyk, Allah iman etmeklikten birinci talep edilýär diye. Hikmeti näme? Sebäbi näme diye. Şunuňmy? Hatta la ilahe illallah sözünün näme birinci böyle şondan başladı. İlki bilen näme diýip başladı la ilahe illallah sözü? La ilah. Allah'dan başga hiç bir ibadete haqqyl zat ýokdur dedi. Yani bu diýdigi näme? Yani la ilahe. Bu diýdigi näme? Allah'dan başga ibadete haqqyl zat ýok bolsa onu etme diýär. Allah'dan başga hiç zada ibadet etme.
Allah'dan başka da ibadet etmeklik batıl say diye. Şunu sayandan soň, diýenden soň, kabul edenden soň ondan näme diye illallah diye. Şunu bir Allah ibadet et çünkü ol ibadet etmekliği hakkıllı. Inne bir yerinin içinde şeyle sonra yüze çıkmaklık ahmallı. Doğru düşünýän näme sebäpden tağuda kafir bolmaklyk, köp hudaýlykdan saplanmaklyk, bir Allah iman etmeklikden öň talap edilýär diye. Aqul jogaby şeýle diye. هذا التقديم لجانب النفي على جانب الإثبات في شهادة التوحيد وغيرها من النصوص التي تناولت تفسير الشهادة له فوائد وحكم عديدة هامة ومرادة لذاتها شرعا. شيء دياث köp hudaýlykdan saplanmaklyk, tağutlardan saplanıp ibadet etmeklikden, ona iman etmeklikden öňürtü tutulýanyň, öňürtü talap edilýäniniň diye näme kän hikmetleri bar diye. Birinji bilen näme أن من لا يأتي بهذا التقديم ويراعيه في نفسه ودينه يلزمه أن يأتي بالشرك والتوحيد معا diye. Birinji peýdasy diye. Tağuda kafir bolmaklygyň näme Allah iman etmeklikden öň talap edilmekliginiň birinji peýdasy diye. Kim diye näme özüni we dinini şunuňmy şu zatdan saplanmasa diye. Näme ol adam şirk bilen tawhidi bilelikde etmekli ahmalli. Şunuňmy bir adam şirkden saplanmasızdan iman etse, eýem onna iman amma, eýem küfür amma. İman bilen küfrün bir ýerde jemlenen. Küfür bar ýerine eýem sen eden imani amallaň näme tagat ibadetlaň kabul bolanak diýär. أن من لا يأتي بهذا التقديم ويراعيه في نفسه ودينه يلزمه أن يأتي بالشرك والتوحيد معا. يأتي بعبادة الطاغوت وعبادة الله تعالى في آن واحد، وهذا دين أهل الشرك الذين جمعوا بين عبادة الله تعالى وبين عبادة الطاغوت. فهم آمنوا بالله وهم مشركون. كم ديا ينقي كفر طاغوت ديا، طاغوت كافر والمخلوق. köp hudaýlydan saplanmaklyk. Şunuňmy? Şo özü köp hudaýlykdan saplanmasa, tağuda kafir bolmasa, we dininem köp hudaýlykdan tağuda kafir bolmaklykdan näme? Köp dininem tağut köp hudaýlykdan saklamasa diye eýem ol adam bir wagtyň içinde şirk bilen tawhid etýän adam bolýar diye. Bir wagtyň içinde tağuda ibadet etýän we Allahda ibadet etýän adam bolýar diye. Bu kimin wasfy? Bir wagtyň içinde Allah ibadet etmeklik ve mahluğa da ibadet etmeklik. Bu kimin wasfy? Bu müşriklerin wasfy. Şunuň müşrikler gyssananlaryny Allah'nam çağırýardylar, butlarynam çağırýardylar. Dogry dämi? Müşrikler Allah'ın ýolunda aýdylan zannetýärdiler, butlarynyň ýolunda aýdylan zannetýärdiler. Onna sen ýankyny birinji etmesen, tağuda birinji kafir bolmasan, onna sen diniň müşrikiň dininden tapawudy ýok diýär. Şunuň Zaten müşrikleri näme Allah Taala Peygamberiniň usulen dawat edenne maňa iman edin diýip çağırmady. Zaten müşrikler iman etýärdi. Şunuň we maňa ibadet edin diýip näme çağırmady. Zaten müşrikler Allah ibadet etýärdi. Onu Allah Taala näme çağırdy müşrikleri? Bir maňa ibadet edin diýip çağırdy. Şunuňmy? We peygamberlere müşrikleri näme İslam'a çağıranlaryny Allah iman edin diýip çağırmadylar. Ve Allah ibadet edin diýip çağırmadylar. Müşrikler Allah iman etýärdi. Müşrikler Allah ibadet etýärdi. Onda peygamberler näme çağırdy kowmlaryny? Bir Allah ibadet edin. Allah'dan başga hiç zada ibadet etme. Ana şoňa çağırdy. Emma sen näme ibadet edip näme we tağuta kafir bolmasaň, onda senin diniň müşrikiň dininden peýda tapawdy ýok. Indi kim tawhid bilen näme şirki ve Allah ibadet etmeklik bilen mahluğa ibadet etmekligi özüne jemleýän adam kim bolýan eken? Müşrik bolýan eken. Yusuf surasının 160. ayetinde Allah Taala näme diýär? "Ve ma yu'minu aktharuhum billahi illa ve hum müşrikun." Köpüse iman etse diye adamlar müşrikdirler diye. Görýärmi? Müşrige de Allah Taala imanı bar diýip otur. Ýöne müşrik näme Allah Taala iman etmeliler. O barada näme ýalňyşmadylar danim. Bir şu iman eden Allah'a da ibadet etmelimi ya başka öwliýa pire de ibadet etse bolýarmy? Ana şonda näme ýalňyşdylar. Şoň Allah Taala näme diýär? Adamlaň köpüsi Allah iman etýänem bolsa şolar müşrik diýär. Näme üçin? Desem olar
ivadatta şirk etdiler. Käbiri hökümde şirk etdi. Şoň üçin oglanlar pikir etmeliler. Bir adama näme müşrik diýilse, ya bir adama kafir diýilse, ya bir adama murtet diýilse, ol adam bütün dünýäň nejisligini özüne jemlemeli, pikir etmeliler. Mesela Peygamberimizin näme zamanasında kafir müşrikler, gaty ahlakly adamlardylar. Gaty el açyk, gaty ibadat hon adamdylar. Şunuňmy? Hatta Peygamberimizden söýýärdiler. Misal Ebu Talib. Ebu Talib Peygamberimizin yüzüne hatta näme gıyşarıban sereden adamda. Ebu Talib'in ağzından bir gezek Peygamberimiz wagtynda erbet söz çıkan adamda. Ebu Talib kim bolan? Mekkeň serdary bolan. Şunuňmy? Ebu Talib'in bolmadyk meclisinde näme hatta karar amalyny akan. Şoň alak adam bolan Ebu Talib. Ödüm Peygamberi goran, İslam dinini goran, sahabalary goran, bar güýjüni, kuwwatyny beren. Hatta näme Mekke müşrikleri Peygamberimiz näme etdiler? Şi'bu Ebu Talib, Ebu Talib'e degişli bir näme bolan meydan bolan Mekkeň aňarsynda dağlaryň içinde. Şotak sürgün etdiler Peygamberimiz. 3 ýyllap sürgün edilýär. Aç, hor bolýarlar, düşündiňmi? Hatta Ebu Talib şonda da Peygamberimiz taşlanak. 3 ýyllap şu Peygamberimizin peygamberdigine näme? Peygamberimize eýermese de 3 ýyllap şolar bilen bile kösenýär. Şoň alak adam bolan. Ýöne şonda da kim şo? Müşrik. Müşrik. Onda bu problemasy näme de bu Talibin kıda? Butundan dänmedi. Şunu ata-babasynyň dininden dänmedi. Şoň üçin kafir oglanlar näme göni örgökden ele näde plana kafir diýipdirler. O namaza goýar ha. Näde plana murtet diýilýärler. Ol plan da etdiýär. Şunuňmy? Ol mysal üçin agyz bekleýär. Ýok, bir zada düşünmeli olanlar. Müşrik diýilse näme? Dünýäň en gowy häsiýetlerinden özüne jemläbilýär şol adam. Ýöne butundan dänmedimi şol adam müşrik. Ve yine oğlanlara kafir açıklamalı hatta. Oğlum, näme? Yankı müşrikin tersi. Müşrik değilse şo näyle godanan getirýärler? Dünýäň emme erbet häsiýeti şonda bolmaly pikir etýär. Ýa oňalykda. Gowa adamam bolýar müşrik. Ýa-ni şirk etýär. Müşrik. Gowa adamam bolsa şo nejis. Biz ýigrenmeli şonu. Ene buň tersine näme? Ýene bir adamda ýalňyş şeyler olam alim. Alim değilse de näme? Dünýäň hemme gowy sypaty şonda jemlenmeli düşünýärler. Hakykatda alim özüne jemlemeli ýöne. Hemme alim jemläbili, hem özüne en gowy sypaty. Olaň düşünjesinde näme bir ýerine alim diýilse, ol alim batyr bolmaly. Ol alim jomart bolmaly. Ol alim näme hemme hak aýdyp bilýän bolmaly. Ýa alim näme Allah tarapyn takdirlentir alim bolmuş bu adam. Ýöne bu alim gysygan boly bilýär. Alim gorkagan boly bilýär. Alim näme hak aýtmanyny bilýär. Alim içinde näme puly söýüp bilýän bolýar. Dünýäni söýüp bilýän. Alim içinde näme iýlin göz üçin ilim alýan boly bilýär. Şunuňmy? Bular pikir etýän näme biz diýdik mysal üçin Saudiýa näme kafir ulemalary näme kafir hakykatlar gurlap bilen ak diýsek öýkelýärmişler. Razy dälmiş. Şunuňmy? Alimlara beýdipdir. Eşitmediniz mi Resulullah'ın hadisini? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste näme diýär? Birinci cennet, birinci dowzakda ýanjak adam 3 adam diýär. Birinci dowzakda ýanjak adam 3 adam diýär. Soňam agzaýa olar kim? Alim. Birincisi alim diýär. İkincisi kän sadaka zekat beren, üçüncüsü Allah'ın ýoluna jihad eden. Ýöne bulara dünýäde alim diýilenem bolsa, bulara mujahid diýilenem bolsa, bulara kän sadaka zekat beren, jomat el açyk diýilenem bolsa, näme? Allah Taala bunyň hakykatini bize äşkar etdi. Alimden sorar diýär. Näme üçin ilm aldym? Olam ey Allah'ım sen üçin aldım, sen üçin öwretdim diýär diýär. Allah Taala sen oňa yalan söz, Allah Taala oňa näme sen yalan sözledin diýär. Sen plan ahun, plan alim, plan molla diýdirmekle üçin aldım. Ve sana o dünyada o şöhrati berdilerim, ol adı berdilerim. Ama men üçün sen ilm almadyňam, amal etmediňam, ilm öwretmediňam. Sana da onna men ýanymda näme dowdukdan başga zat ýok diýip bunu dowda goýan ýakar diýär. Edil beýleklerim näme sen üçün etdik, sen üçün öldük, sen üçün berdik diýende, olar da siz ýalan sözlediňiz, siz näme gaýratly, näme edermen, jomat, el açyk diýdirjek bolňyz diýdilerim. Ene şahit näme? Birinji dowda goýanjak kim eken? Yankı bizim aramızda gowy sypatlar jemlen adamlar eken. Şoň üçin o alim diýildimi? Şu alimim özüni selefe ýönködimi? Hemmesi halisan lillah alimler. Hemmesi hak aýdy bilýän, hemmesi dogumly, gaýratly, batyr,
Kapır patsan yüzüne gelýär dip düşünmeli. Şu alymyň içinde näme ejidirä bolup bilýär. Muşda gurlaýar. Ahemme köp zady bilen näme o? Haqqy aýtmasa näme biz şu alim şu meselede haqqy aýdan atdy. Hatta onuň alimden öýde aýdy İbn Usaymin rahimahullah öýde näme aýdypdyr. Näme ýanky häkimiyet meselesinde Amerika bilen Saudiýa arasynda bolan zatlar biz goşulamyz. Biz goşup bilemiz. Biz goşulyp bilemiz diýipdir. Bu meselelerde bizim hakkımız diyor. Käbir meselelerde biz görlep bilemiz diýen. Düşündüňmi? Indi näme Saudiýa ulemalary käbir meselelerde näme hak aýdyp bilen aklar diýse biz razy däl onu. Sen kime razy bolmady ala? Sen özüňden Allahny razy etjek bol. Indi näme 2 ay boldy Medina baranda eýäm näme beýleki al adamlardan razymış razy de. Sen kime razy bolmady ala? Düşündüňmi? Soň şu alim diýilse näme? Şu alim ilmi ilm okaptır. Düşündüňmi? Ýöne şol alimyň ilmi, bilmi şonu adam häsiýetinden çykarana. Düşündüňmi? Adamyň içinde gorkogy bolşýarlyk, alimyň içinde gorkogy bar. Adamyň içinde näme? Arazyk at abra isleýän ba bolşar, alimyň içinde şu tapylyp bolýar. Käbir adama 5 manat berip agzyny ýumduryp bolýan bolsa, alim diýilýäniň içinde 5 manat berip agzyny ýumduryp bolýanma. Adamlaryň içinde näme wezipelerden gorkýany bar bolşalar, alimlaryň içinde wezipelerden gorkýany bar o. Şoň üçin biz alimyň näme hakyny aýtdy, hakalýan ýerini aýtýar, alimyň ýalňyş aýdan sözüni aýtmaýar, almaýar. Emma bir alimyň agzyndan hak söz eşitdik. Beýlekiden hem eşitmedikmi? Men şondan eşitýänsem şunu aljak gel diýmeýär. Bizim ýanymyzda alim näme? Qala Allah, qala Rasulun ýörýän alim. Saudiýan alim däl, düşündüňmi? Saudiýan alimi bir alim, emma bizim ýanymyzda Saudiýan alim bolsa bolmaly, başga alim bolsa da bolmaly. O söz batyl söz. Özleri mäder näme mezhep parazçylary ýazgaran bolýarlar. Mezhep parazçylar näme üçin ýazgarly? Mezhep tutanlar üçin mezhep parazçylyk etdiler, düşündüňmi? Sen mezhep tutmasan bolany, o sen ökman mezhep tutmaly. Ýani kimiň mezhebini tutmaly? Peýgamberiň mezhebini tutmaly. Ýöne sen peýgamberiň hemme diýeneden zadyny ýetip bilýänmi? Ýetip bilen ak. Onda näme etmeli bolýan? Alimlaň ilmine dolanmaly bolýar. Emma mezhep parasçylar näme üçin ýazgardylar? Deňe bir alima dolanýarlar. Şundan başga alimyň kyny men aljak geldiler. Sen bilen mezhep paradan näme tapawdy ba? Saudiýa alimlerinden aljak, başga alimlerden aljak. Sen mutaassib, sen mezhep parad, sen muqallid, sen jahil, sen akmak. Şunun mesela diýsen näme? Ulamalar näme diýdi? ولا يقلد إلا جاهل ولا يقلد إلا غبي diýdiler. Diňe akmak jahil mezhep parasçylyk etýär diýdi. Indi sen bilen mezhep parasçylyk näme tapawdy? Bular pikir etýär, mezhep parasçylar ýazgarlaryna näme? Bir alimyň näme sözüni tutan üçin ýazgarlandyr etýär. Ýok, sen alimyň sözüni tutmasaň, iblisiň sözüni tutjakmy? Sen İslam ulamalarynyň kitabyna dolanmasaň, onda näme dolanjak? Mezhep parasçylar ýazgarly näme babatyndan men şu alimden başga alima dolanjak geldiler. Men şu alima uýan ulamalaryň kitabyndan başga ulamalaryň kitabyna dolanjak geldiler. Ulamalaryň hemmesi turdy ýazgardylar. Diniň barysyny bu bilen ago. Başga ulamalar ama olaram bilýär. Sen Rasulullah'ın dineden zadyny etjek bolsaň, sen hükman İslamda ulamalaryň barysyna dönmeli, barysyna dolanmaly, barysynyň ilminden kitabyndan peýdalanmalydylar. Emma bular gurlasdan Hanefi ýazgaranmalylar. Olar mezhep parad. Bular sen näme tapadyň o mezhep paradlardan? Saudiýa aliminden alýan, men şular tanýan başgasyny tanamak. Ay akmak tanajak bol, biljek bol Saudiýa alim ýeriň öňde girek däl o. Olaram alim we başga ulamalaram alim. Hindistanda ulamalar var, Pakistanda ulamalar var, Mısırda ulamalar var, Urdunda ulamalar var, Türk'te ulamalar var. Kana ulamalar. Sen göreň o alimlary. Näçe jewirler, jepalar çekdiler. Hak üçin näçesi öldürildi, näçesi türmelerde ýatýar. Sen olara dil ýetirýän. Olara hawariş tekfir diýjekmisin. Olara näme äs berjekkel. Men diňe Saudiýa. Sen mezhep parad. Sen başga hiç adam däl. Düşündiňmi? Soň üçin näme şirk adam şirk müşrik diýilmi? Dogry düşünmeli o müşrik kim? Yani müşrik haýsam bolsa bir ibadati Allah'dan gaýryň ýoluna sarp etýär, ýa-danym Allah ibadat edeni ýene bir mahluk goşýar. Ine şu müşrik, düşündiňmi? Ol adam onuň dogumlanmaly bilýär.
Ol adam erkegem bolu bilýär. Ol adam jomardam bolu bilýär. Ol adam akyllam bolu bilýär. Ýöne şonno da şol adam ömürlük dowdaky. Allah'ın ýanyna iň ýigrenji adam. Şunuňmy? Bular pikir etýär müşrik diýilmi? Şol adam nejafat bolmaly. Şol adam näme şahkyl guýruk gubur nejit ýigrenji we iň erbet ahlakly adam bolmaly. Müşrigi ulamalar tanıştıranlar. Müşrigi din tanıştıranlar. Bey diýip tanıştyrmady. Müşrigi kim diýip tanıştyrdy ulamalar? Men abada gayrallah ew men abada ma'allahi gayra. Kimde kim Allah'dan başga ibadet etse ya da Allah ibadet edene birini şerik etse şo müşrik diýdi. Şo günah bagışlanana netije şo günah bagışlanmayan ömürlük dowdaky. Bular näme? Bular jehmiro, bular näme? Şeriat hakykatına gelen akdyr. Sedefe ýonkyýarlar özlerini we öz istediklerse de näme açıklaýarlar. Alim kim? Alimam şoňala, alim perişte däl. Alimam näme insan. Ýöne nähilek insan beýlekilerden okapdyr. Allah Taala bulara käwre hakykady bildiripdir. Şunuňmy? Ilim jemlapdyr, ilim ýatlapdyr. Ýöne ol inni masum däl we beýguna däl. Şunu o perişte däl. Ol alim, hükman erkek bolmaly. Ol alim hemme kafirin ýüzüne küfrün aýdy bilýän bolmaly. Ol adam näme dünýeden paýy bolmaly. Ol adam nefsini eýermeýän bolmaly. Şeytan oňa täsir edip bilen o ýalňyş gurrun, ol batyl gurrun. Şunuňmy? Ol batyl gurrun. Şoň üçin näme Allah Taala şu ayetde aýdyp otur: "Ve ma yu'minu aktsaruhum billahi illa ve hum müşrikun." Allah iman edýänem bolsalar, olan köpüsi müşriklerdir diýär. İman etmeklikden ýokarda zat barmy? Ýok. Ýöne şonda da Allah Taala bolara müşrikler diýdi. İmanlaryny olara ygtybara bermedi. Yani iman etýärler diýen bu gowwas, yani müşrikde de gowwas bolup bilýän eken. Taýyp, bu birinji peýdasy, şunuňmy? Enne kimde kim tağutdan saplanmasyzdan ibadet etse, onun dini eýän müşrikin dini bolýar. Şunuňmy? İkinji peýdasy we minha أن عدم مراعاة هذا التقديم من لوازمه ولا بد حبوط العبادة وجميع الطاعات التي يقدمها المرء لله تعالى. فهو إذ دخل في عبادة الله تعالى دخل في العبادة والطاعة قبل أن يتبرأ من الشرك وعبادة الطاغوت وينخلع منه. وقد تقدم أن الشرك يحبط العمل كليا ويحرم صاحبه من الانتفاع به وهو كالسد المنيع الذي يحيل بين العمل وقبوله وصعوده إلى السماء. وريانمي كفر بالطاغوت Allah iman etmeklikten ön getirilenin bir ikinci sebebi näme? Kimde kim iman etmesizden, ibadet etmesizden ön tağutlardan saplanmasa ve şu şertine de üns vermese, onun Allah üçün deyip etýän ibadetlerinin barысы puç bolýar diýär. Näme enne adam muraat hada taqdim. Inne kimde kim? Näme? Yani Allah'ın öňürtü getiren zadyna üns bermese, Allah'ın öňürtü getiren zady näme? Femen yekfir bit-tağut. Kimde kim tağuda kafir bolup, kimde kim tağuda kafir bolandan soň iman etse onun imanı kabul bolar diýdi. Şu söz ayetin tefsirini tağuda kafir bolsa diýen sözi birinji geldi Allah'ın ýadan iman etse diýen sözi birinji geldi. Tağuda birinji näme kafir, tağuda kafir bolandan soň iman etse diýdi. Yani tağuda kafir bolmaklygy iman etmeklige şert etdi. Enne näme diýär ikinji peýdasy, yani tağuda kafir bolmaklygyň Allah iman etmeklikden birinji getirilmeligine. Şuna üns vermedik adam hükman, yani min lewazimihi diýdi. Onu hükman ol adam näme? Amaly batyl bolaýmaly. Hükman amaly puç bolaýmaly. Sebäp diýsen diýär. Ol näme Allah ibadet edip başlady, şirkden saplanmasyzdan, tağutdan saplanmasyzdan öň diýär. Enne bir adam täret almasyzdan namaza girse, bir rekagat okusun ol, 2 okusun, 3 okusun, 4 okusun, kabul mu kabullal? Kabullal. Bir adam täret almasyzdan tarawa girdi. Bir okusun, 10 okusun, 20 okusun, tarawa kabul mu kabullal? Kabullal näme üçin? 20 rekagat okuda, zulüm etjekmi? Biderek diýjekmi şu 20 rekagatyna? O biderek diýjek. Ýöne zulüm etdigimizde. Sen ol özüne zulüm etdi. Sebäp diýsen, sen tarawa namazyň kabul bolmak üçin öňünden sen täret almaly. Indi bir adam 60 ýyl Allah ibadet etdi, ýöne tağuda kafir bolmady. Indi şu 60 ýyl okan ibadety puş diýjekmi? Çäremiz ýok. Puş diýmedi. Sebäp diýsen bul näme?
iman edenne şunun imanının kabul olmaklı için talep etyen şertini yerine getirmedi. Kufr bit tağut diyen näme şertini berca etmedi, amala aşırmadı. Şonluk bilen näme bunun ibadetine näme puç bolýar. Sebäp diýsen näme bul müşrikin eden ibadetini etdi. Müşrik oglanlar Allah ibadet etýärdi. Şunmy? Müşriklerim hac etýärdi. Müşrikler şu teňli tanada müşrikler. Müşrik. Ya şoň näme fınjasyny, näme fınjasyny çykgelenler var. Azadyn cemaat diýdi, beýleki nohrahunlar diýdi. Müşrik. Indi şol adamlar sakal goý berýän goý berenok, goý berýär. Sakal goý bermek tagat. Aýallaryny örtýärler bertanoklar, örtýärler. Aýalyny örtmeklik ibadet dogry dämi? Orada da ağız bekliyorlar, yılla hac ettiyorlar, kervan maşı bolup gittiyorlar, zekat berýärler, namaz okoýarlar, oğullarını sünnete yatırýarlar. Şu etýän zatlar ibadet mi ibadetler? İbadet. Ýöne şolar müşrik. Näme üçin? Bizim olar küfrü bit tağut etmediler. Teňli tana kafir bolmadylar. Şunmy? Sopy pir tariqatyna kafir bolmadylar. Başga da çokunyan ibadet etýän zat tümmöklerinden, pirlerinden näme saplanmadylar. Şoň üçin olar müşrik etýän ibadetlere näme puç. Şoň üçin näme Allah Taala küfrü bit tağudi birinji getirdi. Küfrü bit tağut bolmasa edilen ibadet peýdasy ýok. Ve aleyhi men dakhala fi ibadeti as-salat aw as-sawm aw al-hajj aw az-zakat aw gayriha min al-ibadat qabla an ya'tiya bil kufri bit tağut wal bara'u minhu ve min ibadatihi ve hizbihi la tenfa'uhu ibadatuhu tilka fi şey ve la tuqbalu minhu ve huwa nasabun yertaddu alayhi bil khusran wen nadami ve la tahina mandam diye. Yani yankı aydan sözlemedin neticesine hemen ver. Neticesi şunu veriyor. Kimde kim küfrü bit tağut etmesizden namaz okutsun, ağız beklesin, hac etsin, zekat etsin ve bundan başka da näme ibadetleri etsin. Küfrü bit tağut etmesizden etti mi peýdasy ýok. Şu ibadetlere girmedinden ön tağutlardan saplanmadı mı? Ve kafirlerden ve olardan saplanmadı mı? Yankı eden ibadetleri ve bundan başka da näme ibadet etýän bolsa oňa näme peýdasy ýok. Guri onun eden zady näme? Ýa-na bir näme? Boş zähmet. Türkmenler diýär, onun okan namazy ürküden gurwaqqasyna degen ak diýär. Yani olon okan namazy ürküden gurwaqqasyna degen ak. Şundyňmy? Sen gurwaqqany ürküzmekligem amal şu gurwaqqany ürküzdi diýip bolýar. Ne şo diýdikleri şo. Yani bir adam gurwaqqany ürküzdi. Yani gurwaqqany ürküzmeklikden näme? Hiç zat ýok. Şunu. Yani emma bir düşmany ürküzsen peýda ba, yani düşmany ürküzdi diýip bolýar. Şunu. Emma bir adam gitdi gurwaqqany ürküzdi we näme etdi? Hiç zat etmedi. Inni edil gurwaqqany ürküzeniň näme? Gurwaqqany ürküzmekliginden hiç bir peýda gazanmaýşy, at awry, sogapdyr, hiç bir pullar zat gazanmaýşy ýalyk, senin okan namazyň aýny gurwakka ürküdenin ýalyk. Şunun peýdasy ýok. Näme üçin? Sebäp sen eden zadyny Mekke müşrikleri etýär. Sen eden zadyň hristiýan etýär, ýewrey etýär. Peýdasy ýok. Qala Şeyh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Femen abadallaha leylen ve nahara ثم دعا نبيا أو وليا عند قبره فقد اتخذ إلهين اثنين ولم يشهد أن لا إله إلا الله لأن الإله هو المدعو كما يفعل المشركون عند قبر الزبير أو عبد القادر أو غيرهم ومن ذبح لله ألف ضحية ثم ذبح لنبي أو غيره فقد جعل إلهين اثنين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Näme Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah näme? Kimde kim? Gije diýmän, günnüz diýmän ibadetler etdi. Ýöne bir peýgamberiň ya da bir ewliya pir diýilýäniň gabrynyň ýanyna barmam olardan doga diler etse, eýýäm bu näme iki hudaýly adam bolýar. Şunu eýýäm bir iki hudaýly adam bolýar. Eýýäm iki hudaýly adam bolýar diýdiňmiz, eýýäm bol adam müşrik bolýar. Indi bir adam bar, bir peýgamberiň ya bir pirdir, ewliya diýilýäniň gabryna bar, ya da gabryna barman öýünne
Ayvana olar gözüne getirip ya pirim ödün yetiş, ya peygamber senden medet. Şungalyk zatlar etdimi gijelerine günnüzlerine näme maňlaýyny secdede çüýretýän bolsa näme onun ibadet kavullar eýem bul köp hudaýlyga düşdi diye. Köp hudaýlyga düşenem eýem näme men bir Allah ibadet etýän diýenlerden bolmaýar diye. Bir Allah ibadet etýän nimetliginde näme mani var diye sen gidibem öwliýadan pirden näme hajatlaryny soraýan bolsaň diye. Sebäpden Allah Taala soňam näme diye kema yefal müşrik. Müşrikler edişýärler diye. Ne müşrikler näme etýärler? Ka halatda hajatlaryny Allahdan soraýar, ka hajatlaryny da gidip näme Zubeyr diýen sahaba, ya Abdul Qadir diýen näme ulamalar, öwliýalar gidip näme gabrlaryndan ya şolardan näme hajatlaryny sorar. Olar müşrikler. Senem näme şolar müşrik bolýan. Emma kimde kim eşhedü en la ilahe illallah diýse, şu diýmekligiň manysy näme? Men şaýatlyk berýän adamlar, şaýat bolun. Men bir Allah ibadet etjekdim. Allah'dan başka hiç bir zada ibadet etjek gärler diýmekligiň şu. La ilahe illallah diýen adama Allah'dan başka hiç kime näme çokunmak, ona ibadet etmeklik bolmaýar. Emma şu sözü diýenden soňam gidip bir peýgamberiň ýa-da öwliýadyr pirdir diýen gabryndan ya olaň öýünden näme hajatlaryny sorap olardan doga dilek etdiňmi, ýa sen müşrik bolýan. Emma hakykatda bize buyurulan zat nämedi? Ina şu aýatdaky gelen zatdy. Şu aýatda näme diýe? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la şerike leh. Qul ayt diye peygamberine buyur. Ayt adamlara diye. Inna salati çünkü menin okayan namazlarım, etýän doga dileklerim wa nusuki wa kesýän gurbanlar aydylan janydyr nedir niyazlarım barisi. Wa mahyaya wa umumi menin diriligim wa ölümüm hemmesi bir alem jahany ýokdan baradan Allah'ım üçünür. Yanqı adı agdalan ibadetlerde ve bundan başka edilýän ibadetlerime hiçbirisinde men la şerike lehu Allah hiç zady şerik etmeýän diye. Şunuňmy? Allah'ıma hiç bir zady yanqı agdalan ibadetlerin hiçbirine şerik etmeýän. Yani Allah Taala näme buyruk näme jar etmekligini buyurdy. Şu ayeti bize peygamber getirdi mi getirmedi? Şu ayeti bize peygamber getirenden soň sen nädip ödüňi peygambere yönkäbim şu peygamberiň buyuran zadyny edeme. Sen ödüňi näme İslama yönkäbim näme şu İslamyň buyuran gaýtaran zatlaryny tutup gaýdaňa. Allah Taala ayetde aşkar etdirip otýar, buyurup otýar. Ayt diye, jar et diye. Bu aytmaklyk, jar etmeklikden manysy näme? Yani ibadetlaryň barysyny bir Allah edin. Allah edilýän ibadetlara hiç bir mahlugy şerik näme etmeň diye. Näştaga çenni näme? Tağuda kafir bolmakluk şertin allyk inniki berjek adam näme? Şuna çenni gurladyk dogry dämi? Tağuda kafir bolmaly, tağuda kafir bolmaly. Belki biri düşünmeýän bolmakmal. Tağut näme? Şunu. Inniki berjek tapamyz näme? Tağut diýmeklik näme? Tağut diýen sözümizden nämen gözüňi tutýar. Şonu açyklajak bolýar, onuň geljekki sapaklarymyzda aras Allah Taala yeneki günlerde yaşamaklık takdirlan bolsa bide. Wallahu Taala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh.